Mary şäherine polisiýa işgärleri kiçi hususy dukanlara aýlanyp satlyk iými tönümleriniň yaramlylyk möhletini barlaýar. Olar dukan eýelerine möhleti geçen harytlary konfiskasiýa etmek haýwatyna atýar. Zaýlanan azyk önümlerini satmaga dowam etmekler üçin polisiýa dukan eýelerinden 2000 manat möşberine para talap edýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 6 ýanwarda Mardan habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä polisiýa işgärleri kiçi hususy dukanlara jübüt dönüşip aýlanýar. Satuwdaky iými tönümleriniň yaramlylyk möhletini barlaýar. Polisiýa işgärleri möhleti geçenligine garamazdan tekçelerden aýrylmadyk azyk harytlary konfiskasiýa etjekdiklerini aýdýarlar. Azatlygyň habarçysy Marynyň kiçi hususy dukanlaryna möhleti geçenligine garamazdan satylýan iými tönümleriniň hataryna durly hili süýjü kökeler ösümlik ýağlary bilen bir hatarda körpeler üçin iými tönümleriniň hem bardygyny habar berýär. Habarçy bilen gurrundaş bolan ençeme dukan eýeleriniň sözlerine görä olar yaramlylyk möhleti geçen azyk harytlary satmaga dowam etmek üçin polisiýa işgärlerini haýyş bilen ýüzlenýärler. Bu haýyşy kanagatlandyrmak üçin polisiýa deýişli hususiýetçilerden 2000 manat möşberine para talap edýär diýip habar çaýdýar. Onuň sözlerine görä dukan eýeleri öz satýan iými tönümleriniň agramly böleginiň zaýy harytlardygyny boyun alýar. Bular konfiskasiýa etseler dukanymyzda diňe çörek galaýmasa diýip bir satyjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. 6 ýanwarda Marynyň kemine köçesiniň ugruna ýaşaýyş jaýlarynyň arasyna ýerleşýän hususy dukanlaryň hemmesini diýen ýaly polisiýa aýlandy. Dukan eýeleri biri-birilerine jaň edip barlyk aýlanyp ýör gidýän çäler dukanlaryňyzy ýapyňlaýyp duýduruş berýär diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Möhleti geçen zaýy harytlary satmaga dowam etmek üçin dukan eýeleri öz aralaryny arkalaşýan wagty polisiýa işgärleri 2000 manat para bilen zaýy harytlaryň alyjylara satylmagyna göz ýumýar. Azatlygyň habarçysynyň tasdiklamagyna görä barlyk wagtyny dukandan agdalýan möşberde pul çykmadyk ýagdaýynda polisiýa paranyň 2 hepde golay wagtyň dowamyny 2 bölünip tölenmegini talap edýär. 2000 manat Türkmenistana dollaryň resmi bahasyndan $570, gara bazaryň narhyndan $105 töweregi bolýar. Türkmenistana iými tönümleriniň howpsuzlygynyň we hiliniň üpjün edilmegi hakynda kanun hereket edýär. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuna Azatlyk radiosy mundan ozal hem ýurdun dürli regionlaryna hususy sowda kodlaryna yaramlylyk möhleti geçen harytlaryň satylýanlygy barada habar beripdi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda şu günler Mary welaýatynyň owa ýaşaýjylary çağalary bilen bilelikde tutuş maşgala bolup paltanyň guran çöplerini ýygnamaga mejbur bolýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçylarynyň biri habar berýär. Adamlar eklenç üçin günde ýerden palta meýdanlaryna gidýärler. Olar 1-nji klass çağalaryny hem öz ýanlary bilen alyp gidýärler. Adamlar öz gün ortanlyk naharlaryny hem şol ýere eltip howanyň sowuklygyna seretmän öz kiçi çağalary bilen akşama çenli palta meydanında bolýarlar. Olar paltanyň guran çöplerini elleri bilen goparyp traktoryň arkasyna ýükleýärler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 6 ýanwarda gurrun berdi. Habarçy häzirki wagt ýurdun orta mekdeplerinde 12 günlük gyşky dyn jalşyň dowam edýändigine, ýöne köp sanly hojalyklaryň iş tapsa çağalaryny okuw günleri hem okuwdan alyp galýandygyny hem aýtdy. Yer eýeleri uly adamlara gündelik 10 manat, kiçi çağalara 5 manat töleýärler. Olar bir traktor goğuçu çöpünü 400 manatdan satýarlar. Adamlar goğuçany tamdyr we daşarda gadanda nahar bişirmek üçin odun hökmünde ulanýarlar. Şeýle-de gyş günlerinde gady ýok ýerlerinde peç odunluk üçin hem ulanylýar diýip habarçy bellidi. Aýdylmagyna görä owa ýaşaýjylarynyň paltanyň guran çöplerini ýygnamaga gitmek bilen bagly ýagdaýy Marynyň ähli owalarynda şol sanda Garagum we Owsan etraplaryndaky daýhan birleşiklerinde synlasa bolýar. Azatlygyň habarçysy howanyň temperaturasy 5-6 gradusa çenli ýetýän şu günlerde owa ýaşaýjylarynyň goğuçu çöplemäge gitmegini işsizlik we adamlaryň güzeran eklenjiniň kyndygy bilen düşündirýär. 8 noýabrda türkmen häkimetleri ýurdun ähli owa hojalyk işärleriniň palta taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnamany ýerine ýetirendigini aýdyp, döwlet harmanyna 1 milyon 50 000 tonnadan gowrak hasylyň tawşyrlandygyny elan etdiler. Muňa garamazdan Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary büdjet işärleriniň eserleriň mejburi palta ýygyna çekilmeginiň we ýygym üçin
pul toplamak işlerinin noyabr we dekabr aýlarynda hem dowam edendigini habar berdiler. Bu maglumatlary Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Goçy meýdanlarynda galan paýta hasylynyň 25-nji dekabra çenli dolu ýitkisi ýygnalyp alınmalydygy barada 16-njy dekabrda eden çykyşy hem gytaklaryny tasdiklady. Türkmenistan soňky 3 ýyla golay wagt bäri ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Ýurt raýatlary ada karitlarynyň gymmatlamagy we gytçylygy, iş orunlarynyň kemeldilmegi, aýlyklaryň öz wagtyna berilmediligi, bankomatlarda nagd pul ýetmezçiligi we munyň bilen bagly uzyn nowatlar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Teke wagtlarda bayramçylygyň öň ýany dören adatdan daşary meýwe bolçulugy aradan aýryldy. Bahalar öňköňkülük boldy. Täze ýylyň öň ýany elýeterli bahalary berk döwlet gödäwçiligine kesgitlenen meýwe önümleri teke wagtlarda ýene-de erkin bahadan satylyp başlandy. Döwlet azy karitlaryň satyjylary tarapyndan kesgitlenen täze bahalaryna gatnaşmaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy 6-njy ýanwarda habar berdi. Habarçy paýtagtyň iň ýörgünli bazarlarynyň biri bolan teke bazara aýlanyp haritlaryň bahalary bilen tanyşdy. Onuň maglumatlaryna görä käbir ýymy tönümleriniň 1 kilogramynyň teke bazardaky soňky bahalary şeýle: kartoşka soğun 5 manat, pomidor hyýar 8 manat, sünkli goýun we sygyr etiniň döwlet tarapyndan kesgitlenen bahasy 24 manat, etiň jylkasy 50 manat, alma 6-12 manat aralygyny, apelsin 8-10 manat, nar 15-25 manat, ýer tuğdanotynyň 350 gramy 30 manat, limonyň 1 sansy 2 manat, ananasyň 1 sansy 20 manat, kokosyň 1 sansy 10 manat. Teke bazarda täze ýyl bayramçylygynyň öňü tyrasyny döwlet meýweleriň ähli görnüşini 6 manat möçberini kesgitli bahadan satdy. Häzir satyjylar meýweleri erkin bahadan satýar, döwlet bahalara gatnaşmaýar diýip habarçy Aşgabatdan habar berdi. Onuň 6-njy ýanwarda iýberen maglumatlaryna görä Aşgabatda häzirki wagtda valyutanyň gara bazaryna dollar 19 manatdan satyn alınýar, hem de 19 manat 40 tengeden satylýar. Ýatdasak täze ýyl bayramçylygynyň öň ýany Azatlygyň habarçysy teke bazarda adaty bolmadyk meýwe bolçulugynyň emele gelendigini habar berdi. Bazarda hökümet gödäwçiligini ýürüýte sowda nokotlary döredildi. Olarda meýweli önümler satyldy. Teke bazarda erkin egzotik meýweler satylýar. Ähli sowda nokotlaryna uly nowatlar bar diýip Aşgabatda habarçymyz 30-njy dekabrda habar beripdi. Azatlygyň ýerli habarçylarynyň maglumatlaryna görä täze ýyl bayramçylygynyň öň ýany ýurdun beýleki regionlarynyň döwlet dukanlaryna da käbir meýweler döwletiň kesgitlen bahasyndan satyldy.